Sarı kımmatlı okuçular. Bugün sizler bilen biz tarbiyalik saat etmekçiyiz. 5. klas. Sizler bilen ben Almazul Amalbek. Bugünkü tarbiyalik saatimizden teması bir tuğanlarım menin sıymağım. Okuçular. Bugünkü sabakta üybilerin qowamdyk, sosial jana adab ahlaklyk mançyny düşünýän sar. Üybilelik bilimdikke Atinasına bir tuğandan olmattap, sıray bilge bağıtlasar. Adaptillikke, iymandılıkka, ıntımaktı yaşaga umtuluğa terbiyelanasar. Algaçbalar, tema kirşi adamların, temek sıralarga cevap verip, iyi bile janında bilgenlerizde bekimde olsak. İyi bile Kur'an kimlerden tırad. İyi orada kimler var? Al, iyi bile orada kim başkarıcı? Kim en ulusu? Bir tuğanlarların tulan gün bileseňer be. Üýündegilerin tolugaty, familiýasyny bileseňer be. Muna balдар, esde aldyk dep oýlaýmyn. Eýbile Kur'an, eýbile çoň ata, çoň ana, ata, apa, eje, siňdi, jana aga, ine degen Kur'andan oturat. Bugün biz ses gatyrgan eýbile Kur'an bir tuğanlar. Bir tuğanlarga eje, siňdi, aga, jana ine kiret. Eýbile qowmyň küzgesi. Bul jerde adamlar tarbiyalanyp, minezleri galyptanyp, emgekke bolgan mamyle bekemdelip, ululарды urmatda, kiçilerdi zatda, ideýalik jana madaniyat balyklary balykda sezmi uýalay başlaýdy. Eýbiledägi mamyle bir özüni urmatda, adamdy balada eň jogorky görsatgyç bolup esepdelet. Mamleketde myzam bolganda her bir eýbilen özüniň myzamy bar. Demek, mamleketde prezident başkargan bolsa, eýbilen ata başkarsa, al eýbilede tartip, balany tarbiyalagan jana eýbileni karjylada, jakşylyk goýlady. Egerde bardyk jalan tap kelgen eýbileler köp bolsa, mamleketde bekem güçli bolar şeksiz. Eýbile mamleketiniň ýaşaýkasy, öý. Kirpiçden kuralgan syýakty eýbileden mamleket kuralady. Eýbilede mamleketiniň gelecek janandary ösüp terbiýelenýär. Terbiýe, salsana, gelecek gajal eýbileden başlady. Bir eýbilede çoňaýganlaryň özlerine münezaratlary, kılık joruklary bar. Jakşy eýbileden çykkan degen söz bilen adamga işenip paýda bolady. Buga çeýin bir saldyň tamakdan jamakdan okudyk bile. Anda istep görel çaljamakdy. Anda ideýasy kanday ideýa berilgen. Baldar, sizlerge temendeki sura bolsun. Bir tuğanlarına men emne üçin urşasar. Albette, kede kanaydyr sebepler men bir tuğanlar bilen janjaldaşyp ketebiz. Birokalarga taýmaýyz. Emne üçin? Sebep bizde bir tuğanlyk sezimi bar. Ursak da gaýtara batyla jaraşyp ketebiz. Bir tuğanlaryňar sizlerge kerek eken sezgen. Uçullaryň aljanyny aýtyp bergile. Madar, oşuna üçür boldy bile. Kaýsy üçürde bir tuğanlaryň kerek eken sezdiňer. Bir tuğanlaryň köp bolsa, bardyk nerseni bölüşige, alaryň kılık jorukdan açyda goýransyň. Eger kandaýdyr bir kynçylyk geçirseňer, sizlerge eň birinçi jardam bergen, koldagan agaýyny, eje siňdilergen bolat. Eger sen iýilikke jetseň eň birinçi bolup bir tuğanlaryňa süýnüp, seni men syýmaktanat. Saňa da bir tuğanlaryň men syýmaktan jagat. Baldar, bir ajanda makalla kaptara gaýrylsak, ateneň kadryny balaly bolganda bilersiň. Agaýyňyň kadryny jalaly bolganda bilersiň. Uýadan emneni körse uçganda şunu alady. Ata körgen okçunat, ene körgen tambıçat. Oğul jakşy urmat, kız jakşy kymmat. Agany körüp ýasat, ejeni körüp siňdasat. Balaly bazar, balasy mazar. Baldar, bugünkü sabagda aýagyna kelip ýetdi. Sizlerge bölçügi taşınması
Bir tuğandarım menin sıymağım degan temada dilli beyan жазуу bolmakçı.